Kliýentler gelip başladygy, bloklar gelip başlady. Degme sen kliýentlerime. Aý blok diýäýersiň sen. Agy blok şol. Daýza. Hawa oglum. Nähiliräk ýalak gördüň mysal üçin? Agy ýalak göremok, ýaladyk gördüm gowy edip bir kellesinden tutup aşak ýokaryk aşak ýokaryk. Ondan soň olam saňa diýendir-ä. Hä. Ondan soň olam saňa diýendir-ä. Oglum bolmajak zat soramasana. Beh, nätdiň-ä? Seň, seň gaýyp. Ýa, baş götden çykan daýzam. Agy, Ahmet. Bu ikimiziň aramyzy bulaşdyrjak bolup otyrkan 100 bermän çykardym. Ahmet, ýaňky götüňe tutup dursana balam. Ä, men göt diýip pikir etdim-dä, şonda-da şo tak tutup duraý dagy. Agy, Ahmet mikrofon diýilýän zat ulanyp gördüňmi sen? Mikrofon diýilýän zat ulanyp gördüňmi oglum? Ahmede näme diýýän eşdemok. Diňe Allaha bilýär. Ahmet jan oglum mikrofon alyp gel bomygy. Merjen gutaran ýaly. An Balak akgy akja balam ölme balam. Haýda gowumy? Waý gowulyk bu mebeliň maňa berjek diýip ýöreniňmi? Ahmetjan sesiň eşdilenok oglum. Daýza. Agy näme gara ýürek goýduň. Bir zat diýsem etjekmiş mebel seňki onsoň. Agy dur bloklaýyn bir gowjarak zat diýersiň ýaly. Ýok bir blok etsene şaýt. Agy kimi? Aýşe daýka bir muzdur hasan blok et. Äh, öňem blokda gyzym ol. Onda nädip ýazýar? Agy bilemok, registrat edýärmi, hemem düşünmedim goý. Daýka mebeli ýoluna ýatyryp götüripdimi? Ýatyryp Agy gara ýürek adyň näme seň? Mährija gyzym näçe gap gara ýürek tapypsyňy? Agy men gara ýürek bolsa halamok bar gyzardyp gel gyzym. Gyzym tualetiňi görkezsene. Agy Mährijan gyzym ýaman seňem sesiň pes eşdilýä. Agy gygyryp gürlesene. Agy Eneň amy bol etsene gyz şeýle. Aý daýza daýza diýip garradyp goýduňyz gyz garry däl men amym giň diýip hälem aýtma. Gyzym näme diýýär? Gyzym näme men lesbiýanka diýip eşitdiňmi gyz? Gara ýüregem daýza diýýäňmi? Menem daýza gerek. Bir satdan özüňe gitdi. Oturan. Agy men Agy. Haýsy oýnaşyň öýünde ýatyrsyň sen? Öz öýümde ýatyryn, her kim men ýalak oýnaşyň öýlerinde oturyp. Agy Dilara gyz meň adym Dilara. Agy kimiň haýsy oýnaşyň öýünde ýatyrsyň gaý? Hä, aşakyňy göçjek bolduňmy gyzym? Agy, moda blok etmesem hem mo blok etýägi. Aý aý, şony. Agy siz ikiňiz gürleşiň men garaşaýyn-da ýaman ýadatdyňyz-la. Biletler gelip başladymy? Daýanç, oňa garry diýdiň, o ýürege garry diýdiň, menem garry gerek, hä? Bol maňa zat tapsana sen-de. Agy sen garry däl, sen çüýrük. Ýok diýýär. Agy gowuda. Ýok, hawa, evet. Görer ýaly zat däl. Özünden habar tutdum-da. Ahmet şony görse gaçýar. Sakin oglum meň sesime maňlaýyňa sylyp otyrsyňyzam jogap bol dogryňy aýt bol. Arkan köçede şoňa götüm tutýar. Saýlamaýaň Hudaýkany. Ýolda bir sapar Maşyna münüp bar o ýok ýolda çölde bir buduna-da plastik sokup Şondan göti gitýär. Daýy näme diýýär? Badam masgara etdi seni. Awtobus pulam ýok ýanynda bir manat pulam ýok. Aýda diýen Siziň ýaly sesimiz bolsa degen. Aglaýar Aglar. Ýok. Aý sorabym ýok. Öýüň açda görüp gitsene daýka oturdyň. Gedaý. Sorabym ýok. Besladym. Agy proklatka gördüm gy. Agy gördüm proklatka goýup girdi görkezsene. Goý görkez agy proklatkaňy. Proklatkaňy görkezsene. Agy ýa gerek taýda jelep bolsa. Agy görkez. Ar. Agy Mähri. Hä baý ogul gelsene. Baýyň ogluna meňzäňok sen şu gyzyň ýanyna gedaýsyň bol mebeliňi görkezsene. Şuňkudan owadanmy bol göreli. Mikrofon diýilýän zat ulanyp gördüňmi sen? Aý sesiň eşdilenok sögýäňmi? Agy baý ogul. Blok saklar onda blokdan açmany-da öwret-de. Bas. Blok saklar bar. Baý ogul blokda hezil edip oturandyr bu makaryplaň arasynda. Agy mişkajyk gyzym geldiňmi? Agy gara ýürek. Ana klient geldi. Ana gördüm gap-gara türsük göz. Agy klient ol oglan ne men gördüm. Ýaman ýüzi tanyşly men klientlemi çöpläpsiň jelep. Parok gyzym. Gelsene. Arkaýyn zat edip böküşip zat edip bir ýeňlä gelsene gyzym. Ýok ýok hoş gel. Daýka joraň çykdygy geleweri. Agy kiletde ýatan eken-ä ol. Gulçka şaýat boldugy. Agy Sok jora geldiňmi, geldiňmi? Ýolkamyzy gördüňmi, gördüňmi? Ksok gelsene. Agy Ksok geleweri.